Birinci ýaly ýurdumyzyň ýalnys energetika toplumyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek. Hormatly prezidentimiz, arka daly gahrman serdarymyzyň parasatly başdanlygyny durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň esasy gurularynyň biridir. Neýtiň we tebii gazyň çykarylýan hemde gaýtadan işlenilýän möçberini artdyrmak, türkmen energiýa terişleriniň we taýýar newit gaz himi önümleriniň eksportyny ýokarlandyrmak milli iqtisadiyetimiziň bu esasy puwdugynyň öňünde durýan ilkinji nowatdaky wezipelerdir. Bu maksatlar Türkmenistanyň durmuşa geçirilýän energetika syýasatynyň esasyny düzýär. Duşuň dowamında hormatly prezidentimiziň geçen ýylyň dekabr aýynyň başynda Birleşen Arap Emirlikleriniň Dubay şäherine geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemegi baradaky çarşywaly konwensiýasyna gatnaşy taraplaryň 28-nji maslahatyna gatnaşmagynyň hemde Türkmenistanyň ähli metan boşnamasyna goşulmagynyň ähmiýeti ortunda da bellenildi. Döwlet başdanlygynyň bu ýokary derejeli maslahata gatnaşmagy, bu ýerden taryhy çykyşy, hemde Türkmenistanyň ähli metan boşnamasyna goşulmagy, ýurdumyzyň daş gurşawy goramak we howanyň üýtgemeginiň öňüni almak, metan dıňdylarynyň yaramaz täsirini peteltmek we aradan aýyrmak barada ähli maksada gönüktirilen başlangyçlary işen gatnaşýandygyny subut edýär. Şeýlehem duşuň dowamında türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň şu ýylyň başynda Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran iş saparynyň ähmiýeti barada bellenildi. Türkmenistan we Birleşen Arap Emirlikleri iki ýurdun döwlet başdanlarynyň tagallary netijesinde deň hukukluk, birek-birege hormat goýmak, öýlary bähwitlik ýöreleri esasynda nusgalyk döwletara gatnaşyklaryny ýygyderli ösdürýärler. Gahrman Arkadamyzyň bu ýurda amala aşyran sapary hem dostluk gatnaşlary hasa berkitmekden möhüm ädim boldy. Birinji ýaly saparyň dowamında türkmen halkynyň milli lideriniň Dragon Oil kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy bilen duşu geçirildi. Oň dowamında öýdary gyzyklanma bildirýän uğurlaryň bir näçe wagtda pikir alşyldy. Şonda Türkmen döwlet konserniň we Dragon Oil Türkmenistan Ltd kompaniýasynyň arasynda öýdara düşüşmek hakynda ähtnama gol çekmek dawarasam boldy. Bu resmi nama ýurdumyz bilen hyzmatdaş kompaniýanyň arasyndaky öýlary bähwitli gatnaşlaryň hasa berkidilýändiginiň subutnamasyna öwrüldi. Dragon Oil kompaniýasynyň wekilet agdalary bilen geçirilen duşuň barşynda töhwetdeşler häzirki wagtda Türkmenistanyň dünýäniň energiýa badarynyň ösdürilmegine işen gatnaşýandygyny ňytadylar. Şeýlehem bilelikdäki işiň toplanan baý tejribesini hemde Türkmenistanyň ýalnys energetika toplumyny mundan beýlekde ösdürmek boýunça ägirt uly meýilnamalary nazara almak bilen köp ýyllyk hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňeltmegiň mümkinçilikleri aralyp maslahatdaşyldy. Taraplar dünýä bazarlarynda energiýa terişlerine barha artýan islegini nazara almak bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek üçin oňy mümkinçilikleriň bardygyny belläp geçdiler. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň Dragon Oil kompaniýasy bilen hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek boýunça taslamалary seretmäge taýýardygy bellenildi. Duşuň ahyrynda taraplar bar bolan öýdary gyzyklanmanyň newit gaz ulgamynda mundan beýlekde netijeli hyzmatlaşyk etmäge itergi berjekdigini ynam bildirdiler.